Mary vilayetindäki edare kärhanalaryň ýolbaşçylary büdjet işgärlerinden paýta ýygym üçin 300 manat möçberinde pul ýygnaýarlar. Edare kärhanalaryň ýolbaşçylary bu puluň işgärleriň deregine paýta ýygymna iýeriljek adamlaryň töleği üçin berilmelidigini aýdýarlar. Büdjet işgärlerinden özlerine derek 15 günlük ýatymlyk gitjek ýygymçylar üçin 300 manat pul ýygnaýarlar. Olar hem öz wezipesini ýerine ýetirmäge hem de özüne derek paýta ýygymna çykjak adamlara pul tölemäge mejbur edilýärler diýip Adatlyk radiosynyň howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlinlik şertine söhbetdeş bolan marly habarçylarynyň biri 16 sentýabrda gurrun berdi. Aýdylmagyna görä büdjet işgärlerinden ýygnalýan pul diňe munyň bilen hem çäklenmeýär. Edare kärhanalaryň ýolbaşçylary 15 gün geçenden soňra-da işgärleriň hepdede ýene 2 gün paýta ýygymyna gatnaşmalydygyny we bu günlerde hakyna tutuljak adamlar üçin pul tölemeliklerini duýdurýarlar. Büdjet işgärlerinden paýta ýygymyna hepdede 2 gün günin gitjek adamlar üçin 20 manatdan pul ýygnaýarlar. Ýagny her hepde üçin 40 manat bermeli. Sebäbi edare kärhanalaryň ýolbaşçylary günnelik tutulýan daýhanlaryň her biriniň eline 20 manat berýär diýip aýdýarlar. Emma günlükçi bolup paýta ýygmana gidýän daýhanlar özlerine 10 manat töleýändigini aýdýarlar. Büdjet işgärlerini aldap olardan artykmaç pul alýarlar diýip habarçy büdjet işgärleriniň ençemesine salgylanyp gurrun berdi. Türkmenistanyň vilayetlerinde döwlet işgärleri adatça her ýylyň güýz paslynda we gyşyň ilkinji aýynda paýta ýygymyna gatnaşmaga mejbur bolýarlar. Paýta meýdanlaryna şertleriň öwürlikli bolmandygy sebäpli olar köplenç hakyna adam tutup öz ýerlerine paýta ýygymyna iýerýärler. Munyň bilen bir wagtda olar günnelik wezipelerini hem ýerine ýetirmäge mejbur bolýarlar. Muny berjä etmedik büdjet işgärlerine köplenç işden çykarylmak howpy awanýar. Paýta ýygymyna baran büdjet işgärleri köni çatmalarda ýatyp turmaly, ýaplarda ýuwunmaly bolýarlar. Howa ýerden akşam sowuk ol ýaplarda ýuwunyp ýa-da suwa düşüp syrkowlap öýlerine gaýdyp gelýänler hem bar. Şol sebäpden işleýän adamlar ýatymlaryň paýta ýygymyna özleri gitmän, deregine adam uğradanlaryny kem görmeýärler. Güninleýin paýta ýygymyna adamlaryň arasynda özleriniň gidýänleri hem bar. Sebäbi güninleýin paýta ýygymyna daş ýerleri ekidilmeýär diýip habarçy aýtdy. Mundan başga marly habarçy şu ýyl Gowaça meýdanlarynda paýtanyň azdygyny, olaryň gögermän duran ýerleriniň juda kändigini belleýär. Adatlyk radiosyna ýokarda gurrun edilen ýagdaýlar barada Mary vilayet häkimliginden kommentari almak başartmady.